Salam qadırlı iyildeşler. Diri Sözler adlı gepleşigimize hoş geldiniz. Bugünkü gepleşigimizde biz sizin bilen adamın durmuşunda näme üçin kıyınçılıklar yüze çıkyan diyen soru barada gürrüň ederiz. Sizin durmuşunuzda şeýle sorular yüze çıktı mı? Siz öz-özüňizden ýa-da daş töwereňizdäki adamlardan, Hudaýdan ýa-da meniň durmuşumda näme üçin kıyınçılıklar bar diýip sorap gördüňizmi? Meniň durmuşumda beýle zatlar boldy. Kıyınçılıklar her bir adamyň durmuşunda bardyr. Hudaýa inanýan bolsun, Hudaýa inanmaýan bolsun, bu dünýädäki ýaşaýyş yeňil däldir. Şonuň üçin İncilde yazılan, bu dünýäde gam gussaňyz köp bolar, emma mert bolun, men bu dünýäni yeňdim diýip İsa Mesih bizi aýdýar. Bu dünýäde gam gussaňyz köp bolar. Gam gussaňyz, gaýgyňyz, kıyınçılıklaryňyz köpelende, şeýle ýagdaýda ýaşaýan wagtyňyz, kıyınçılıklar dumlu duşdan, her tarapdan sizi kısan wagtynda siz nähili duýgulara baştan geçirýäňiz? Sizin durmuşuňuzda näme zatlar bolup geçýär? Men birazjyk öz durmuşum barada sizin bilen paýlaşmak isleýän. Meniň durmuşumda da hemişe hemme zat yeňil bolmady. Köp kıyınçılıklar meniň başymdan geçti. Emma kıyınçılıklaryň içinde men Hudaýa köp sorak berdim. Durmuşumda belli bir wagtlarda men Hudaýa gaharly ýaşadym. Hudaýa näme üçin diýen soraklary berip, näme üçin Hudaý meniň durmuşumda şeýle kıyınçılıklary ýol berdi diýip gaharlanyp ýaşadym. Emma Hudaý maňa meniň soraklaryma öz sözünden jogap berdi. Meniň durmuşumda köp kıyınçılıklar boldy. Öýümi jaýymy ýitirdim. Watanymy ýitirdim. Ýurdumdan aýra düşdüm. Aýralykta, kıyınçılykta ýakynlarym aýryldy. Atam aýryldy. Babam aýryldy. Bütün kıyınçılıklar, keselçilik, yekelik, şeýle kıyınçılıklar meni bastı. Bu bir näçe ýyl mundan ozal bolup geçti. Mende şeýle sorak yüze gelip çıktı. Siz bilýäňiz bu soraklary kim berýär? Adam kıyınçılığa düşen wagtynda şeytan seni Hudaýyň söýgüsine şüphelendirmek isleýär. Ol şeýle soraklar berýär. Eger Hudaý seni hakykatdan söýýän bolsa, onda näme üçin seniň durmuşyň kıyınçılıklardan dolu? Bu akıllı bir soru. Bu realni bir soru. Men de oýlanyp başladym. Dogrudanam. Eger Hudaý meni söýýän bolsa, näme üçin meniň durmuşymda şeýle kıyınçylyklar bar? Näme üçin ol ýol berdi? Bu sorawlara jogap tapmalygym üçin men Hudaýa gaharlanýardym. İncilde yazılan, Hudaý meni söýýär. Eger söýýän bolsa, onda bu kıyınçılıklar nirden gelýär? Bularyň öňüne alyp bilen okma? Meni gorap bilen okma? Näme üçin beýle? Näme üçin? Netijede men köp wagtlap Hudaý bilen gatnaşygym ýitdi. Men oňa dilek etmägime bes etdim. Onuň sözüni okamagymy bes etdim. Oňa diňe gaharly ýagdaýda ýaşadym. Şonda maňa Hudaý öwran öz sözünden hakykatlary açyp başlady. Rimlere yazılan hatyň 8-nji babynyň 28-nji aýatyny okalyň. Ähli zatlar Hudaý söýýänleriň bähbidi üçin bilelikde işleýär. Bu aýat her gezek bunu okan wagtymda meni gaharlandyrýardy. Meniň durmuşymda yüze çykýan kıyınçılıklar nädip meniň bähbidim üçin bolup biler? Bu kıyınçılıklar meni derwedagyn eder. Bu kıyınçılıklar meni depressiýa girgizýär. Meniň bütün şatlygym ýitýär. Keselçilik, şeýle kıyın ýagdaý, ähli tarapdan gysylýan wagtyň
Bu nähili senin peýdaň üçin bolup biler. Men Hudaýa şeýle gahar bilen ýüzlenýärdim. Bu nädip meniň peýdam üçin bolup biler? Yine de öwran şu sözler meniň aklyma gelýärdi. Ähli zatlar Hudaýy söýýänleriň peýdasy üçin bolýanlar. Emma kynçylyklaryň içinde bu ayet meni ruhlandyrmaýardy. Bu ayet meniň gaharymy getirýärdi. Nädip peýdam üçin bolup biler? Ýanky ayatda täsin bir zatlar görüp başladym. Hudaýy söýýänleriň bähbidi üçin. Men durmuşda köp adamlar bilen duşýan. Köp adamlar bilen gürrüň edýän. Dürli halklardan, dürli yerlerden, dürli milletlerden, ähli adamlaryň durmuşunda edil şeýle ýagdaýlar ýüze çykýar. Adamlar näme üçin diýen soragy Hudaýa köp berýärler we gaharlanýarlar. Emma kynçylyktan gowa adamlarym, erwed adamlarym, Hudaýa ynanýan adamlarym, ynanmaýan adamlarym kynçylyklaryň içinden geçýär. Emma Hudaýy söýýänleriň bähbidi üçin diýip ýazylan. Hudaýy söýýänleriň bähbidi üçin. Hudaýy maňa şeýle diýdi. Kynçylyklar diňe bir seniň durmuşyňda däl. Senin görýän kynçylyklaryň, ölüm, aýralyk, bar zadyny ýitirmeklik, keselçilik, her hili problemalar, yalan töhmet, hemme bu zatlar başka adamlaryň durmuşynda da ýüze çykýar. Ejir çekýän ýeke-täk sen dälsiň. Emma sen kynçylyklaryň içinde Hudaýy yürekden söýseň, onda bu kynçylyklar senin bähbidiň üçin bolar. Eger sen Hudaýy söýmeýän bolsaň, bu kynçylyklar seni mınjyradar. Sen bulardan çıkıp bilmersin. Eger sen bu kynçylyklardan çıkarsın, çıkan ýagdaýynda da yaralı bolup çykýan. Bütün ömür yaralı ýürek bilen gezersin. Şonda men pikirlenip başladım. Hawa, kynçylyklar hemme adamlaryň durmuşynda bolýar. Kimdir birininkide köp, kimdir birinkide az. Hemme adamın kynçylygy bir meňzeş däl. Ýöne, kynçylyktan yeňici hökmünde çykmak isleseň, onda kynçylyklaryň içinde Hudaýy güýçle söý. Hudaýy söý. Çünki hakykatdanam ol seni söýýär. Kynçylyklar seni diňe oňa ýakyn edýär. Kynçylyklaryň içinde Hudaýy sende häsiýet döredýär. Öz keşpine döndürýär. Ine sen bähbidin. Sen kynçylyklardan yeňişli çıkarsın. Bir näçe ýyl geçenden soň sen öz özüňi tanamarsın. Kynçylyklar meniň durmuşymda, mende häsiýet emele getirdi. Meni Hudaýa ýakynlaşdyrdy. Men Hudaýy görüp başladym. Geçen ýyl 11 ýyldan bäri görüşmedik bir klassdaşyma duş boldum. Ol meni çağalykda tanaýady. Meniň erwetliklerimi, meniň edýän ähli erwetliklerimi bilýärdi. Ol meniň bilen 11 ýyl bir partada oturdy. Meniň bilen bile ýamanlyk edýärdi. Garagollyk edýärdi. Emma onuň bilen 2 gün wagt geçirdim. Ol maňa şeýle sözler aýtdy. Seniň daş döwrüňni daşyňdan seretsem, sen şol batyr. Emma seniň bilen 2 gün bäri gürleşýän, seni tanap bilemok. Sen üýtkäpsiň diýdi. Meni näme üýtketdi? Maňa sawurlylyk, söýgi, Hudaýyň häsiýetlerine eýe bolmagy näme kömek etdi? Meniň durmuşymdaky kynçylyklar, aýralyk, bu zatlar mende häsiýet emele getirýär. Bu zatlar gutormady. Men kämil olanym barada görüň etmeýän. Emma men öňkü duran yerimde däl. Hudaý meniň durmuşymda täze bir zatlar emele getirýär. Meni öz keşpine meňzedýär. Köne ähde Eýýub peýgamber diýen bir peýgamber bolupdyr. Belki ol barada eşidensiňiz, belki ýok. Ol şeýle akıldar adam bolýar. Hudaýdan gorkýan, dogruçyl adam bolýar. Hudaýa ynanýan, onuň 10 sany çagasy bolýar. Bay adam bolýar. Jemgyýetde, onuň ýaşan ýerinde
ol gaty täsirli adam bolýar. O şeýle bir täsirli adam bolýar. Hemme adamlar Eýub dogruçul bolanlygy üçin Hudaý onu bereketleýär diýerler. Emma Eýub'un durmuşunda kıyınçılıklar yüze çıkıyor. Hudaý onu sıynap görmek isleýär. Eýub bir gece gündüzde 10 çağasını yitirýär. Hemmesi de ölüye. Baylygyny yitirýär. Mal mülkini yitirýär. Hiç bir zady kalmaya. Iň soňunda ol öz bedeninde kesel tapýar. Ol hewere keseli bilen keselleýär. Onun bedeni, bütünley bedeni çüýräp başlaýar. Onun dostları onun yanına gelip, Eýub sen Hudaýa karşı günah edensin. Eğer günah etmedik olsan sen beýle bolmazdın. Hudaý sana ceza berýär diýip ona dekke berýärler. Edil şeýle adamlar ejir çekýän adamı görse onda ol günah edendir. Ol günahda ýaşaýandyr diýerler. Emma İncil dogry adamlar hem dogrulyk üçin hem ejir çekýär diýip aýdýar. İncilde yazılan dogry adamın kıyınçılıkları köpdür. Emma Hudaý onu ol kıyınçılıklaryň hemmesinden azad edýändir diýip yazılan. Eýub şeýle ýagdaýda. Emma Eýub Hudaýa garşy günah etmeýär. Eýub'un kitabyny okan wagtyňyzda şeýle täsirli bir ayat bar. Bul ayat bütün 42 babyň bütün Eýub'un durmuşyny beýan eden kitabyň açar ayatydyr. Bu ol kitabyň iň soňky babynda 42-nji babynyň 5-nji ayatydyr. Ol ýerde näme diýip ýazylan? Bütün kıyınçılıkları geçenden soň, bütün ağrıları geçenden soň Eýub Hudaý bilen gepleşýär. Aslında ol Hudaý bilen hemişe gepleşýärdi. Näme üçin diýip soraýardy. Emma soňunda Eýub şeýle sözleri aýdýar. Bu senin ve meniň ýüregime täsir edýän sözler. Bu biziň ýanky näme üçin diýen soragymyzyň jogabydyr. Muny diňlen. Eýub şeýle diýär. Ozal men sen barada, Eýub Hudaýa ýüzlenýär. Ozal men sen barada diňe eşidýärdim. Kulaklarım sen barada eşidýärdi. Häzir bolsa men seni öz gözüm bilen görýärim diýär. Kıyınçılıklar näme emele getirdi? Eýub dogruçul adamdy. Eýub Hudaýa ynanýardy. Eýub baý adamdy. Mal mülki şeýle köpdi. Emma ol Hudaýy ol wagtlar görmeýärdi. Ol öz aýdýar, öz sözleri bilen men sen barada diňe eşidýärdim. Kıyınçılıklardan geçenden soň, hemme zadyny yitirenden soň, indi men seni öz gözlerim bilen görýärim diýär. Gadyrly doganlar, gadyrly ildeşler, kıyınçılıklaryň içinde Hudaýy görjek bolun. Onu agtaryň, onu söýün, ona ýakynlaşyň. Her bir kıyınçılyktan, her bir ýagdaýdan yeňişli çıkarsyňız. Diňe bir yeňiş bilen däl, durmuş tejribesi bilen çıkarsyňız. Şeýle adamlara kömek edersiniz, yol görkezersiniz. Hudaý size biýik zatlar üçin ulanar. Hudaýy söýmäňizi dowam ettirin. Kıyınçılık çeken wagtyňyz adamlar aýdar, sende bir zat nä dogry, belki seni günäli, şonuň üçin sen ejir çekýänsiň diýip. Beýle zatlara ünüs bermäň. İncil dogry adamlar hem ejir çekýär diýip aýdýar. Dogrulyk üçin ejir çekýän bolsaňyz, begeniň gökde aljak syýlagyňyz uludur. Erwetlik edip ejir çekmekten, dogrulyk edip ejir çekmeklik gowudur. Bu bizim durmuşumuzda bir sığınak. Sığınak näme üçin gerek? Sığınakdan geçen adam tecrübeli adam bolur. Akıldar adam bolur. Sabırlı, yumşak adam bolur. Kıyınçılıklardan geçmedik adam ol durmuşda hiç bir zat öğrenen däldir. Onun hiç kime peydası değmez.
Bizim imanımız hemişe sığınalayandır. İman sığınalmasa ol iman değildir. Sığınakdan geçen olsan bunu uluşatlık hasavet deyip yazılan. Sebebi sığınalan iman arassa temiz olur. Altının qazılıp alınışını, nehili, nereden tapılyanlığı, ta bizim elimize dakılyança, altın nehili, adımlardan geçiyendigini biliyorsunuz mi? Altın ilki tapılan vaxtında bunun yalı temiz altın olmaya. Onda görünüş de olmaya. Onun altınlığını bilemem bilmersin. Altın güçlü ot bilen sığınalayandır. Ot da erep, güçlü kızgınlıktan geçiye. Her sapar kızgınlıktan geçen vaxtında altın arassalan ya. En sonki adımda ol arassalanıp ondan sonra ol durmuş için peydalı olur. Arassa altın ottan geçmese arassa olmaz. Şoň için iman da şeyle. İman ottan geçmese arassa olmaz ve güçlü olmaz. Yine de sözümün sonunda käbir ayatlar var da durup geçmek isteyen. İşaya peygamberin kitabında 43. babın 1. 3. ayatları şeyle diye. Korkma. Men seni bu dünyadan satın aldım. Sen meninkisin. Men senin adını tutup çağır yarın. Ot içinden geçersin. Ot seni yandırmaz. Deryaları kesip geçersin. Su senin üstünü basırmaz diye. Bu sözler kadırlı doğanlar, kadırlı iyildeşler, kıyınçılık içinde, kıyınçılıklarda yaşayan sizin üçindir. Hudaya bil bağla, ona iman getir. Deryanı kesip geçersin, su senin üstünü basırmaz. Odun içinden geçersin, senin üstün yanmaz. Sen yenişli çıkarsın. Arassa temiz, yakımlı, güçlü bolup çıkarsın. Huday bunu etmeni başarayandır. Hiç haçan lap keç bolma. Durmuşundaki kıyınçılıklar bular vaqtlayındır. Bular geçer. Her bir zat tayyarlık, türgönleşik hemişe kıyın gelyendir. Ama adam kamilleşenden son şeyle bir şatlık, yenilik olyandır. Bizim imanımızda şeyle. Hudaydan berk yapış. Onu koyuverme. Kıyınçılıklarda onu koyuverme. Eğer onu koyuversen, ondan daşlaşsan, kıyınçılıkların seni basar, seni mıncıradar. Doğru adamın kıyınçılıkları köptür. Ama Huday onu, ol kıyınçılıkların hemmesinden azad ediyendir. Seret, dünyada hemme adamlar kıyınçılığın içinden geçendir. Ama hemme adamlarda sende, mende var, umut yoktur. Olar hem kıyınçılığın içinden geçendir. Ama oları bu kıyınçılıklardan kim halas eder? Hudaya inanayan adamları Huday kıyınçılıklardan azad ediyendir yazılan. Ol hakikattan hem kıyınçılıklardan azad ediyor. Kadırlı dost, eğer sen Hudayı tanamayan olsan, onda senin için bugün fırsat var. İsa Mesih'e iman et. Onu halaskarın ve Rabbin hükmünde yüreğine kabul et. Senin durmuşundaki kıyınçılıkların hemmesini onun üstüne yükle. Ol senin kıyınçılıkların öz üstünde çeker. Seni azad eder. Seni günah kullukçuluğundan azad eder. Senin günahların bağışlap sana baki yaşayış verer. Bu ilkinci adımdır. Köp kıyınçılıklar günah neticesinde de gelyendir. Hudaya iman et, azat olursun, kutularsın, ebedi yaşayışa eye olursun. Sen ve bütün maşkalan kutular. Hudayın gruplu yaşayışı sen öyüne gelir. Huday
Hudaý seni bereketlesin. Yine de duşançak. Hoş sağ olun.